Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Daşowuz welaýatynyň gelip gowşan bir näçe habary bilen başlamakçy. Ilkinji habar ol Daşowuzyň mekteplerine mogalymlar indi şol para almagyň täze bir görnüşini ýerdipdirler. Olam ýa-ni mektep okuwçylaryna ol adatda bolşýaly tetradyň ýüzüne ýa depteriň ýüzüne ady, familiýasy, klasy, mektebi ýazylýar-da aýsy mektep. Şonu inni el bilen ýa-ni ruska bilen ýazmak bolana şonu kompýuterden çykarylan şrift ýa-ni harp görnüşini ýazyp ýelmemeli diýip şol özleri mektepden kompýuterden kagazyň ýüzüne şrift çykaryp şo çağalaryň tetradynyň ýüzüne urup berýärler diýende. Ine onuň narhy 20 manat täze puldan çağalardan 20 manat pul alýarlar. Şular ýaly hyzmatlar üçin. Gatygen ýagdaý bir ozul ata baba diňe ruska bilen el bilen ýazylýar depterleriň ýüzüne näme gerek on şrift bilen ýazmak. Ine bilen şol çağalaryň en atasyndan pul ýygnamak üçin, para peşkeş almak üçin gurnolýan oýun. Onsoň ol depter diýlerin bir kaýdan soň dolup gitýär ýa çalışmaly bolupdyr. Diýmek her çalışylarna da ýene de 20 manat tölemeli şolar. Munça çykdy jeni en ata nerden alsyn? Ne ora her masalada näçe çağa mektebe gatnaýar? En atanyň işi barmy, aýlygy barmy, gazanchy barmy, pulu barmy? Şol mektep üçin tölemegi ýa edilen şol hyzmatlar üçin, goşadyrnak üçin. Demek näme netije getirip biler? Ahyrky netijede çağalar mektebe gatnamagyny beseder, sebäp en atasyna tölemegi pul bolmasa. Ine şu zatlary hökümet, döwlet ine halkymyzy mejbur edýär. Bu birinji mesele. Ikinji gelen habar şol Daşowuz welaýatynyň öňkü Oktyabr rayony ýa häzirki Türkmenmaşy Travolya mene şoň ýaşaýjysy Hydyrow Merit 1962-nji ýylda dogulyn. Şol ýaşaýjynyň maşgalasy ýagny aýaly agyr keselläpdir ýa kesele uçurapdyr. Ine şoňa satyn almaly derman üçin öz mellegini ýetişdiren ak buğdaydan bir haltany ekidip bazarda satmakçy bolanda muny gelip mehemanyň işgärleri tutup alyp gidýärler. We soraga çökýärler. Sen bu buğdaýy nerden aldың? Näme üçin bazara çykarýan? Näme üçin sen satýan şonu? Sen şu zatlar etmäge hak hukugyň ýok diýip ýygnapdyrlar. Ýygnalan barada ol ýanky ýaşaýjynyň ýygnalany barada habar bar, emma şol Muhammeden çykdy diýilen habar entek ýok. Ýöne näme üçin her bir raýat öz mellegine ýetişdiren önümini özüm ýa-da başga bir ýere çykaryp satmaga haky ýok. Ol Daýhan birleşiginiň ýa-da döwletiň malyny ogurlap satanaga öz dawan azabı bilen önümini satýar. Ola mejbur bolup, egerde hökümet şonuň maşgalasyny gerek däri derman bilen mugut öpçüne diýen bolsa, onu olardan bu gullere düşmez. Ýene de bir gelen azy habar onu aýtmasam boljak gal watandaşlar. Şu habarlaryň üçesem öňün geyje düýüne göçülen günü elde düýün aýdyp bilerdim men onu arkaýyn bolýany. Şuda habar aýtmagy boğunu musmady özüm gowkan duýmamsaň, ýöne onu da aýtmagy makul bildim. Mesele şeýle. Ýene de şol Daşowuz welaýatynyň Könürgünç etrabynyň öňkü Gyzyl Esger häzirki şol Akkala geňeşliginiň ýaşaýjysy Mätnazar Fahrudinowyň ogly 2006-njy ýylda dogulan Süleyman Fahretdinow ýa-ni 14 ýaşly çağı bolýardy. Şu ýylyň ýa-ni şu ýylyň fevral aýynyň başynda
Aşgabat velayetinin bäherden etrabyna judo sportu boýunça geçirilen ýarışa gatnaşypdyr. Ondan ýanky gelen çağış ol tada ýarışa gelenlerine muňa aýdypdyrlar, sen şul oglan bilen göreşeňde şondan hökman ýykylmaly bolarsyň diýip şol Aşgabatyň polisiýeska akademiýasyny ýok, polisiýa liseyi bolýar, näme akademiýasy? Şo taýda gelen bir ýigit bilen ikisini göreşdiripdirler. Ol şondan şol garşydaşyndan Süleyman yeňilmeli eken. Ýok, bilem diýen etmän, ene guzuryna, gaýratyna daýanyp ýere pylça borupdyr. Şoň netijesinde de Süleyman çempion bolýar, birinji ýer alýar, diplomyny alýar. Şoňdan şol zalyň çykyp gaýdýar, ýanky treneri bilen. Trenerine şol çykan ýerine tutup urup zyňypdyrlar. Süleymanyň ýany bilen alyp gidipdirler. Mehemen eşýarlary. Ona gör nähil zulüm edipdirler, nähil sütem edipdirler. Urup ýenjip öldürdüm edip köçä taşlap gidipdirler. Sonra bıçağını tapıp Aşgabatda keselhana getirirlerini Aşgabatly lokmanlar aýdypdyr, ýok, biz bu täze bejeremden baryn akydym öz könürgönjüňiz dedi. Sonra bular mezur bolýar çağany könürgönjüň keselhanasyna alyp gitmäge. Keselhana getirýärler, 2 saatdan soňra mene oğlan can meri. Şonu düğün jaýladylar. Öňün jaýladylar. Ondan düýün şol aýtmalym, onuň menem şu zatlar gözüme getirip men düşünüp bilemek. Näme üçin beýledilýär? Ol 14 ýaşly çağan näme günäsi bar o döwletiň ýa hökümetiň öňünde? Onuň treneriniň näme günäsi bar? Bular çağalary sport bilen meşgullanyp hem sağlyk üçin hem de ýurdun içinde şol ýanky ýeňiş gazanmak üçin, soň ýurdun daşyna çykyp Türkmenistanyň adabyny goramak üçin şular ýaly niýetle bilen çağırar sporda çekilýär. Bizim durmuşymyzda bolup duran zatlary görýäs boli, biziň ady belli adamlaryň çağalary ýeňici bolmaly, çempion bolmaly, galyn millet olardan ýykylmaly, ýeňilmeli, utulmaly. Ine şolar ýaly. Men şu Süleyman nerese bilen bağlanışıklı bir mesele yadıma düştü. Bizde yadımıza düşen orada Altımurat bizim İstangiistimiz vardı. Dünya 2 kere şampiyonu olan. Sol neresi? Sonra sol ağır emen İstangalar götüren için böğrekleri çöktü ya nesalık emele geldi de. Şonu becermek için ya böğreklerin çalışmak için bari yok $1 milyon gerekti. Sonra haber geldi de. Şonu Niyazov, Yankı Sapar Murat Niyazov, şunu görüpçilik edip, ya husitlik edip tölemedi şol puli. Şu $1 milyon, dünyanın çempiyonu, Altımurat'ı rova görmedi şol. Emma ödü, oğurlak gidilenini bilinýäni, aýdylýany $18 milyar. Şol Türkmeni dünya tanadan Altımurat neresede $1 milyonu bermäge boğunu ısmadı. Eger de şol döwür Altımurat neresi becerilen bolsa, ol häziren biziň aramyzda ýaşap görmeli gitdi. Ýöne şol zatlar edilmedi watandaşlar. Näme üçin? Näme üçin Türkmeniň ýüzüne tutmaly adamlary şu güne ýetirip şular ýaly ýagdaýa düşürilýär. Şu çağda näme günä bar? Näme üçin beýle bolmaly? Näme üçin ýarışda Gurban Ulyň aty birinji gelmeli? Näme üçin urusda Gurban Ulyň iti ýeňmeli? Ya Gurban Ulyň ýegeni bolmaly, ya aktyk oňdyňa muzika çalmaly, ya olaň aktyklary gidip onu Şweýsariýada, Angliýada okamaly. Halkyň çağaty näme üçin bugünne ýaşamaly? Sorakan, emma men hiç birisini jogap tapamam. Olaň jogap bermejegen düşünükli, eger halk şulaň ýakasyndan tutup hasabat soramasa. Bağışlan vatandaşlar, men şu habary aýtjak dälim, ýöne men mezur aýtmasam boljak gal, sebäp birinji ýagdaýda ýa soňky ýagdaýda şu günni emele gelip duran ýagdaýlar ýa bolup duran zatlar
Ýöne halk şudatlary barada aýdylmansan, ýa habar ýetirmänsen, o bolmadyk ýalyk bolup dur. Aýdylmaýan zat o bolmady diýmeli aňlatma. Günne günaşa bolup dur Türkmenistanyň. Her hil elhens ýagdaýlar ýüz beripdi. Ýöne näşe daşagdan gelip gowşan üç habaryň içinde mene şuň şeýlerek watanys. Bolýa, onu şuwlukça sag oturuň, hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglyk göşeliň.